Bizim häzirki günlerimizde Wi-Fi tehnologiyasy ören uly orna ýeledi. Wi-Fi routerlaryny öndürýän iň ýeri kompaniýalar bilen bir hatarda dünýäniň iň ýokarky smartfonlaryny öndürýän kompaniýalar bilen birlikde Wi-Fi tehnologiýasynyň goralalygyny saklamak üçin VPS funksiýasyny öğretýärler. Gelin ilk bilen VPS sözüniň nämeligine düşünelim. VPS sözi gysgaldylan söz bolup, ol ingilisçede Wi-Fi Protected Setup diýmegi aňlatýar. Ýagny türkmençe geçirsek, Wi-Fi'yi ygtybarly gurnamak diýmegi aňlatýar. VPS'in nämeligine düşünen bolsaňyz, gelin onda biz asl temamyza geçelim. Biziň asl temamyz VPS funksiýasynyň üstü bilen öz telefonumuzy ýa-da kompýuterimizi Wi-Fi routeryna parolsuz birikdirmek. Munyň üçin bize telefon ýa-da kompýuter bilen Wi-Fi router gerek bolup durýar. Eger de sizin Wi-Fi router'ınız TP-Link firmasından bolsa, onda arkasyna serilseňiz, ol ýerde iki sanak garaja knopka bardyr. Ol knopkalaryň birisi Wi-Fi, beýleki bolsa VPS knopkasydyr. Bize bu knopkalaryň içinden diňe VPS knopkasy gerek. Eger de sizin Wi-Fi router'ınız TP-Link däl de D-Link firmasından bolsa, onda videodaky görkezilýäli VPS knopkasy routerymyzyň kaptalynda ýerleşdirilendir. Biziň ilk bilen etmeli zadymyz VPS knopkasyny işletmek. VPS knopkasyny işletmek üçin routerymyzyň arkasyndaky VPS knopkasynyň üstüne basyp ony işletmeli. İşledendikden soňra öz telefonumyzyň Wi-Fi ýerine gelýäris we videodaky görkezilýär etmeli. Ene dostlar, görüşüňiz ýaly biziň telefonumyz Wi-Fi'ye birikdirilen. Men ony pozdum we soňra routerymdan VPS knopkasyny işletdim. VPS knopkasyny işledimden soňra telefondan doполнение funksiýasyna barýan we bu ýerden knopka VPS diýen knopkasynyň üstüne basýan we 2 sekund garaşýan. Eger de biziň Wi-Fi routerymyzyň VPS knopkasy çyndan hem işledilen bolsa, onda biziň telefonumuz VPS knopkasynyň üstü bilen Wi-Fi routeryna parolsuz birikdir. Ony dostlar, özüňiziň hem görüşüňiz ýaly biz öz telefonumyzdy Wi-Fi routeryna VPS knopkasynyň üstü bilen parolsuz birikdirdik. Ony dostlar, şunyň ýa görnüşde Wi-Fi'ye parolsuz birikip bilersiňiz. Men size şu ýerde bir zat ýatlatýan, egerde VPS knopkasyny ulanyp bolanyňyzdan soňra hökmani suratda onu öçürmekligi siz unutmaň. Eger de siz öçürmedik ýagdaýyňyzda siziň goňşyňyz ýa-da köçedäki adamlar hem siziň Wi-Fi'ňyza parolsuz birikip bilerler we adyňyza minus getirmekleri mümkin. We men şunu size ýene bir ýerde ýatlatýam. Ulanyp bolanyňyzdan soňra hökmani suratda VPS knopkasyny öçüriň. Ony biziň şu günkü videomuz şu ýerde tamamlanýar. Egerde videony halan bolsaňyz like basyň, halamadyk bolsaňyz bolsa dislike basyň. Kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz hem hökmani suratda kanalymyza agza boluň we täze videolar sypdyrmazlyk üçin jaňjaş knopkasyny basmagy unutmaň. Egerde soraglaryňyz bolsa ýa-da düşünmedik ýerleriňiz bolsa, kommentariýada sorap bilersiňiz, men size hökman jogap berýärm. We indiki videoda sizler bilen görüşýänçek häzirlikçe sag bolun.